Fuku fuku fuku. Bas, tilamchilik qilaman, tilamchilik qilaman. O'tir. O'zi gadayman, o'zi yalangayman. Ko'timda tursigim yo'q meni. Bo'laveradi menga. Bos. Içki lowul. Ko'ringlar. Ko'ringlar. Bar! Türkmen doganjyklar! Oňa seredon modup durowla, gowy şalkyldadypdyrlar. Men men bir gadayga yordam qoringlar, ko'timga bir tursik pursik olay, ko'timda bir tursigim yo'q tuzugroqda. Yordam qilinglar. Waý jala doňup durow, erkekçe bu kafede doňduryp doňduryp. Doň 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 ynanaý. Bol dilesen, jylanya kylasan bol. Yutaylik. Akalar, Türkmen opalar. doganjyklam diý. Kömek diý, türkmen doganjyklam. Ha, turkman tarafdagilar, man millatchi emasman, millatini aytmayman, hurmating bor. Mana shu Bolya, ko'p поддержка qilinglar, gul pul tashlanglar, подарка madarkalar uringlar menga. Men becharam yutay. Men bechara qiynalib ketdim, siqilib ketdim. Çörek pulum diý, çörek pulum. Ha, cho'ra puli beringlar, non puli beringlar, ijara puli beringlar. Men becharam pulim yo'q. Yordam qilinglar menga. Rahmat, rahmat. Rahmet, araşo. Va- Sikaman seni. Yutsam sikaman senga. Oňa seredow, e, bu doňup. Yutsam sikaman men seni. Huu! Fuku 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 maý ol. Içi. Yutsam sikaman. Fuku fuku. Humaý, humaý. Tamam, akalar ikkita gul, ikkita gul, ikkita gul, bu ikkita gul. Go'zal Bahar layklar uchun hammaga rahmat. Eshitmadi. Banu, zu- Bir- Birinchi shartimni eshit. Первое желание. Встаешь на испытание раком. Раком А! до испытания. E, Banu, Это такое сек- желание. Не, я три желания даю. Ты мне сексуальный танец давал? Давал. Все. Я даю тебе раком. Первое желание. Второе желание я тебе даю. Второе желание это будет, э, что, что он мне что давал? Второе Во, желание. gaty, der. Dineme, na glava, na glava. У Сделал. тебя есть нос? Есть нос? Нос. Хоп, шахаки, нос. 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 Nos, вот nos. Nos, nos. Unda qo'yib turib tilni orasiga qo'yib chakadigan narsa bor. Ha, Nos. ne клянусь. Клянусь Allaham, nas atmaýan Тогда, men. тогда, Atma- тогда, тогда, тогда э, стакан принесешь, половину, либо целый, масло пьешь. Второе желание, масло будешь пить. Второе желание. Третье Ага, щас желание. масло. даю. Третье желание, сейчас смотри. Третье желание. Э, Пол рассыпешь соль, соль туда, соль. Tuz sepasan, tuz sepib, tizzangni o'zi наколение bilan 10 marta aylanasan. Tizzangni o'zi bilan aylanasan. Tuzni sepasanda tizzada aylanasan. Tizzang Yo. qonab ketishi kerak. 3 kilo. Ey, Tamam. bolya, atasan, сексуальный. Yo, Banu, Banu, пожалуйста, это neme, это соль, это сестренка моя, это haram. Haram это. Если соль haram, ты шлакоблок либо щебень неси, tosh, комочка, камень неси, камень yirtilib ketgan. Bilardim san shuni shapkangni teskari kiyib qorni yoqib olishingni. San qum yo bo'lmasa tosh singan shag'al olib kel, tuz harom bo'lsa Nima ular deydi? qolarku. Näme deýin? Şa Yo, dema, dema. Tuzni xohlamasang tosh olib kel, maydalangan tosh olib kel. Bor. Näme deýin? Daşy alyp gelem. Tosh ustida yur, tuzni ustida yurging kelmasa, toshni ustida yur. Yo. Ey, diňle, я тебе нормально желание дал. Я говорю просто типа, ну, я нормально желание сделаю, нормально мужское д- желание дай, я сделаю, клянусь. Масло пей, Я- масло пей тогда, масло пей. Масса, Ты же мне- клянусь. Вот братишка приехал, клянусь Аллахом, масса нету дома. Клянусь, я это квартирант, швас- на квартира, клянусь Аллахом, Тогда Богом. два яйца несешь, два яйца несешь, с костями будешь жевать. Yeysan, ikkita tuxumni butun yeysan. Näme näre? Яйца, яйца, yumurtqa nima deysan, ikkita tuxumni butun ye. Ha, ha, tohum, tohum. Яйца. Ba, Ergaraş, дай посмотрю. Qara, u bo'lmasa ikkita tarelkani boshingga urib sindir. Tursigini eshikka ilib qo'y. Tursigidan eshikka ilib qo'y. Buni eshik ko'taramikan? Tohum yok. Ketib qolsangiz bizda Banu, Banu tohum yok. Tohum yok. Klünus, Allahym, Tike turasan, Allahym. gara, tike turasan, tike turasan, tursigini çykarasan, tursigini çykarasan, bir çekesini. Eşigin tyrkyçy barku, manaqa zamogimi unisi, ruçkasy. Hawa. Ilip durup, ýügürip ýyrtasan, üzüp, ilip ýyrtasan, daway. Ha tursuňy ýyrtasan. Birin, Ha, bar. birinji, Bar. awa, birinji želaniýa o rakym aýyr, pažalsta rakym aýyr. E, birinji Ýok, maňa bolýa, e- seksualnyý tansy berdiňde rakymy aýyramayyn. Ýok, men saňa seksual tans diýip, e, men saňa dilegçilik et diýdim. Men gapa, gapa kelläňi urdur diýdim, bano, nar. Murskoý želaniýa, Gara. daý pa. Gara, birinji şartym, 200 gram ýog içesen, ikinji şartym, ikinji şartym, trusigini ýyrtasan, ikinji şartym. Üçünji şartym, üçünji şartym, sigaretiň barmy öýde? Hawa. Iki dana sigaret iýe ber. Alan çilim. Bir de sigaret et. Ýet, daway, bitte ýe, bos. Al çilim al. Bos, ýe. Bas ye. Suw içsin arkasyndan. Hen suw içse içsin, bolmasa ölüp gidersin. Ani Davran aka bizge nima? Ne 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 ne. Ne ne ne. Bani yer. İçini, Ýöne içini kor, içini korsat bizge, içini korsat. İçide bormy ýokmy, içini ko'raylik. Ha, bor ekan. Davay ye. men mujik. Davay ye. Og'zingga sol, Nasıl tez, olsak tez, tez og'zingga sol, og'zingga sol. Davay sol, sol. Ha. Og'zingdan chiqarmaysan, suv ichmaysan. Oxirigacha yeysan. Davay, suv ichsan. Yo'q, mayli, mayli. O'larsin, o'larsin. Bitta bitta nonxo'r kam bo'ladi. Bitta nonxo'r kamaysa o'lmaydi. Men 3 ta sigaret yeganman. Zek menga yedirgan. Hamma layk поделиться. Hamma layk. Akalar, opalar yutsa meni endi bilasizlar nima qiladi. Hamma layk поделиться. Yutsa meni endi sikadi. Yutishga yo'l qo'ymanglar. Endi ham yutsa meni sikadi. Bu. Hamma layk поделиться. Akalar, opalar, hamma layk. Hamma layk, hamma layk, hamma layk. Do'stlar, ketdik, layk bosamiz. Hamma layk. Banu. Ha, ha. Ha, yeb bo'psan, yaxshi. Tabriklayman. Da- Дальше ye. Hamma. Tupurmadi. Stakanni ko'rsat menga, stakanni ko'rsat, stakanni ko'rsat ichini. Stakanni ichini ko'rsat. Bala. Ichini ko'rsat, ichini ko'rsat, ichini ko'rsat. Qusib yubordi. Endi qusgan bo'lsa, u quskisini qaytarib ichirib yuborolmayman, to'g'risi, xafa bo'lmang. Quskingizni siz ham icholmasangiz kerak. Ine Banu, ine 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 ine. Banu, ine. Bos. Ko'p bo'lasan sen. bizga, Bo'lasan. Ko'p bo'lasan. Bo'ldimi? Uchta gul. Uchta gul do'stlar, uchta gul. Bo'ldi, bo'ldi, bos. Uchta gul. Uch gul do'stlar, uch gul, uch gul, uch gul, uch gul, uch gul. Испытание dan o'taylik, uch gul. Seyredetme. Keramat ispat seyredetme. Ura, спасибо, yana ikkita gul, yana ikkita gul. Ekrana Yana желание. yana yana yurasana. Nuriya, спасибо, yana bitta gul, yana bitta gul. Yana bitta gul, akalar, opalar, yana bitta gul. Akalar bitta gul beringlar, o'yin shartdan bitta gul. O'lib ketsin. Bitta gul beringlar. O'ldiradi. Gutta hozir bu. belugay beraman hozir seni qarash. Qarashma, menga unaqa so'kinma, tushundingmi? Qarash parash qilma, yeb yutib yuboraman seni yutsam. Yusuf Yusuf spasib. Men seni sevaman. Sigaret yemaysan, bu safar Sevaman sen deya. qum yediraman men senga, qum yediraman. Men seni sevaman. Yedirib adashib Tomasita Ashgabat. Dadam. Ketdi o'yin shartdan ayashiga yo'q. Jo'shdan ketyapti. Dadam. Do'stlar, ketdi, ketdi. Pater Tomasita Ashgabat. Nayib. Nayib. Yutsa olma lekin bermaydi, yutsa snayp, snayp, snayp kim bor bizda snayp. Dön! Banu, Banu. Gapir. Birinci ceza. Ekrana sü bolly körpem bar. Ekrana süýşesen, perçatka kime beren? Ýyrtasan. Birinci ceza. Menem ýyrtaman. Ikinji ceza. Gowy. Lipçiňi aýrasan, aýdym aşlaýan, 3 minut tans edesen. Tans, ana men beremen. Sana normal ceza. Ikinji ceza, ikinji ceza. Aýaňa alasan baklaşka, 10 gezek açyp ýapasan, 10 gezek açyp ýapasan. Uni man qila olmayman, ochib yopishni bilmayman. Bollanna, 2 minutlap şu durşuňa başlap durasan. Ana men mu- normal Turishni ceza. Bilmayman, qurib ko'rmaganman. Ha, bolly, bolly. Duşa giresen, duşa. Biz öýümizde duş ýok, obşežitde-de duraman. Bäh. Getir şony. Nodir aka rahmat. Ha, shartini ayt. Qiladigan shart berdi. Xonam ichida qilsa bo'ladigan shart ber. Men studentman, anaqada obshejitda turaman. Arak bamy arak? Arak bamy arak? Men alkash emasman, ichmayman. Içmeýäň. Nas. Nos ham chekmayman. Çilim bamy çilim? Çilim bamy? Katta 20 santimetrlik qo'toq bor. Rakim tursang bir sikib qo'yardim. Meni uyimda qo'toq bormi? Meni uyimda bolam, mishig'im bor, gandon. Chilimni O'timda tursigim yo'q, men chilim chekamanmi, gandon? Pulim bo'lsa ispitaniyada ikkita gul beringlar deb yalanib o'tirmayman. Bolýa, To'rtta bolýa. Ýüzüňe şeýle gara çalasan. Gara, gara. Ikkinchi, uchinchi shartingni ayt. Жесткий ham qo'sh bitta endi. Äý, ýyp, ýybanmy birinji şertim lipçiňi aýyrasan, tans ederseň diýdim, lipçiňi aýyryp, gowy, üç minutlap. Ikinji şert o taý geçesen köýnegiňi ýyrtasaň diýdim. Üçünji şertem gara çalasaň diýdim. Ana, menem edermen. Hop, menga shart qo'sh, bir haligi qo'y, bir tuzukroq shart ham qo'shaver. Boldy haraşo, tursuňy kelläňe geýesen. Iki ikisi, ana mujik. Sen gyz, edesenmi? Pul, men chestim yo'q, men g'irt gandonman. Turchkali kiyish kerakmi? Qo'lingni kesib, qoningni ichgin, men ichib beraman. Men g'irt gandon qizman. Ýo, bolýa, men saňa aýdaman, çesto deneno, banu, Men lipçik chestim çykarasan. yo'q, men chestim yo'q, qo'toq bor, chesti, chesti bor, TikTokda yurmaydi. Sen bilan menda cheski pishirib qo'yganman, qilib beraman shartini. Qora kuya olib kelib basharamni qop-qora qilib beraymi? Bu gandon bekorga qora qilsin demayapti-da. Buni yo'birlari padar ko'rmaydi, asl basharasini ko'rib qolib, betini qoraytiraylik deyapti, bunda ham ish katta. Hozir men qora kuya topib kelaman. Men betimni qora qilganim bilan zato meni mamam katta. Içki low, low, oňa seret. Sen içesen! Ichaman men gandon. Bilib. Ysy geldi low. Modupda ysy geldi ýaňy. Ey getir fukku fukku fukku. Давай. 2x gelýänçä. Ish kerakmi? 2x gelýänçä diýemen. Bas, bas. Gel. Gel. Fukku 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 gel kelläňe. Kelläsine gel. Ha, gatra. Ýüzüni ýap, ýüzüni. Ey, Banu ýap ýüzüni. Ýüzüni ýap. Deding, yuzimga demading, boshimga deding. Banu, Banu, Banu. Halal Yo'q, sen etsene. boshimga deding, boshimga deding, yuzimga demading, boshimga deding. Ey, Banu. Zapisi Şuňa çenli, şuňa çenli geýesen, пожалуйста. Gey, ana ana, gey gey, ana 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 bile ýüzüni ýap. Bas aýdym aç. 2x gelýän oýun al. Bek şey. Ho Badyr, Badyr, ýetişemok agam. Badyr. Namasan. Man adyolman, короче, san ko'rpa bo'lsang. Snipe. Oglanlar, ey. Döneýin. Snipe. Ey, on ýalak erbet zat. Snipe, snipe. Yhlas! Döneýin dede. Yhlas, jany eýle bir gaplaňdan öň akoşkamda waýjalap, akoşkamda turýadyňyz agam, näme berdi saňa? Ey, perçatka beren bolsa. Banu. Bile şeýtýär-dä şul-ow. Meni hech kim yutib bermayapti, qochib ketaman, короче, tushundingmi? Puh senga. Bay, Banu, näme üçin sen gidesen, Banu? Yutqizayirib jonimga tegdi, ketamanmi? Ketaman. Ketaman. Näme üçin Yaxshi shart ber, gaçasan? Ikvatcha. Qilsa bo'ladigan shart ber bo'lmasa. Qilsa bo'ladigan shart ber, bo'l. Men birinji şartym gowy edip tans edersen, ana normalny. Ikinji şartym gapa, gapy, gapy, derweza, waýjalap, waýja 50 25 sapar kakasan. Ene, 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 gorkazam men saňa. Şon ýaly men o normalny ineme aýtdym-a. Aýtdym-a men şu gaçady diýip, o. Ene, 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 waýjala, ene seret, waýjala, waýjala, şun ýaly diýeseň 25 sapar. Üçünji şertiň, duşa gireseňmi? Duşa. Obşejitede turaman, katda manda duş bo'ladi, yaloqligimni qara, bir yilda bir marta cho'milaman, badanlarim irkit bo'lib ketgan, qorayib, sasib, qo'ltiqlarim jullari o'sib ketgan, musor bo'lib Bolli, yotibman, bolli, qara, qanaqa bolli, qilib bolli. Yo'q Şuny uyimizda. çykarasan, şuny çykarasan, köýnegiňi ýyrtasaň, normal şert. Ha. Mana uni yirtib beraymi? Shuni yirtaymi? Uchini Turup pichoqda turup aňryk söýüşip ber. Aňryk söýüşip ber. Uchini pichoqda yirtib kelib yirtsam bo'ladimi? Ýok, ekranda ýyrt, ekranda. Qara, mana shu tapil metr 10 mingda, lekin sani ko'chaga olib chiqsa 5 mingga ham bo'lmaydi. Yirtmayman, tushundingmi? Yaloq. Shart qo'sh, shart qo'sh. Yalog'atcha, shart qo'sh. Bo'lmasa qochib ketaman, yaxshi shart ber. Qochib ketaman bo'lmasa. Gaçmaý, gaçmaý. Yaxshi shart ber unda qochishimni xohlamasang. Bo'lmasa siktir нахуй deyman, qochib ketaman. Ýa, tans edeseň şo taýda, tans et, tans. Ana, ana. Gowy seksual tans et, towuklar. Seksualni tans etsam TikTok meni rashk qilyapti, TikTok meni sevib Edenok, qo'ygan. edenok. Şo taýda durasaň, şeýdip tans edeseň, edenok TikTok. Hoy, TikTok meni sevib qolgan, soch qo'ygan, TikTok meni rashk qilyapti, seksualni tans etsam bang beryapti. Kallam uraman eshikka. Yaloq qarab tur. Kallam uraman eshikka. Içip Boshing yesin. Yalag'vatcha. Qarab tur, mana shu eshigidan kallam uraman. Voy jalab, voy jallod deyman. Vay jalab. Voy jalab. Voy jallod. Voy jallod. Gatyrak! Gygyr gatyrak gygyrasaň. Ha? Eşitmeýän gatyrak gygyrasaň. Qo'shnilarim qayda boradi? O'zi общежитиеda zo'rg'a yashayman 216 mingdan. Ey agam daway dakka maňa jeza bermäň o gat gatyrak gygyra maňa jeza bermäň. Sen o planda dedi edenok gaçyp gitýä. Ede! Ha, bo'pti, baqirib aytaman. Qisib o'tirgin, sani ovozingda eshakda ami ham eshitilmayapti. San jim tursang, mani Ýok gapirganim gaçyp gitýä o. Ey jeza berýän planda men kelläm işleýä gaçyp gitýä normal etdirmeden gaçyp Ko'pe, gitýä. ko'pe, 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 ko'pe. Ovozingni o'chirib 5 minutga qisib turgin, men shart qilaman, ovozim eshitiladi. San bilan jinnixonadan qochgan qo'yga o'xshab baqiraverasan, mani ovozim qo'taqda eshitiladimi? Jim turib tur, shart qilyapman. Ony ýakynrak telefon alasan ýanyňa, telefon alasan diýdim. Banu alasan aman bana. sana. Eşitmedi. Eşit, eşitmeýän. Al telefon eliňe. Gandollar, sikvordilaring boru, gandollar, sikvorishdi. Basharangga amim sallardi, tushundilaringmi? Gandollar. Voy jalab, voy jalab, voy jalab, voy jalab, voy jalab, voy gandon, sikaman yutsam san gandonni boru. Ay, ay, ya. Ay. Ay. Gat gygyr waý jalap. Gygyrasan. Miyam qizarib ketdi, bor yo'qol. Bo'l, shart, yani o'yinni bos. Miyam qizarib ketdi. 23 marta qildim. Banu näme üçin normal şert edensen? Ey, yaloq 23 marta qildim. Men qochib ketmay shartingni qilyapman. Hurmatimni qil. Opa de, Bonu opa de, jannatim de meni sen. Tez davay. Onajonim de meni. Men любимая, külünüz. Men seni Kamal sewaman. sen любимая dema. Ona de, jannatim de. Davay. Näme üçin ana diýen? Janym men Jannatim janym. Aşkym. Kamal Aşkym. jonimlama. Aşkym. Ashkimlama, ko'nglim aytib, ashkimlama, ashkimlama meni. Ashkimlama meni, senga ashkimlattirmayman. Давай, tans играем, давай. Давай, Aslana fuk. Ey, давай, давай, tans edemen, давай. Pul to'lanmagan, raqsga tushishimga pul berib qo'ymagansan, o'ynamayman. Pulini ber, bitta turib bergin, o'tib o'ynab beraman. Pulini agam biraz sonra bermäýin ýetişem, o o. Keyin turib bersang keyin o'ynayman. Men o'ynayman, mazani sen qilasanmi? Ha? Hamalak. Ey sen içkilisen ey. Ha? İçkilisen. Şoşan goý. Man suv ichyapman, suv. Maylimi? Man ichib nima qilaman? Sen jinnimisan? Aý Banu men seň bilen oýnamam men normal şert çylaňok. Nima saňa normal şart kyp berdim endi oýnamaýsanmy? Normalny onda daway gowy şertlem. Oýnamasaň özüň bileseň. Aý enama ýekirip git. Gaýtyp mana oýun oýnaýsanmy diýip gelme. Man senga shuncha shartini qilib berganimda erkak bo'lolmaysan sen birortang o'zi. Boldy onda. Daway onda normalny igrarym. Aýtym Man qilib açaman bo'ldim men. shartimni. Man qilib bo'ldim shartimni. Kommentingga auditoriyangga sikkanim bor. Bilet 10 raunddan bir yutqizib shartingni qilaman man. Bir marta yutmasam ham rahmat gulli. Aýdym açasaň özüň tans igraýym ýa gowarýu. Nastroýeniýa Man gowrasam. tansi seksualni o'ynamayman, blok kelyapti, haromi, isqart. Mani profilimda qizil bor. Seksualni tansi o'ynamayman. Normalni arabskiy tansi o'ynab beraman. Ne E понял sen. basharangga amal sana. Man просто arabskiy o'ynab beraman sanga dedim. Sen bo'lsa nima deyapsan? Seksualni tansi deyapsan. Unga blok beradi. Profilim qizil deyapti. Ha, Sen haçan kiyimini berdi? yirtyapsan. Kiyimimni Ya yirtib berishim düşündüm, kerakmi? Haçan ban berdi? Balam, can haçan ban berdi? 3 oy bo'lgan. 3 oydan beri qizilda, 3 oydan beri qizilda mani profilim. Qizil bor, значок. Skoro Ha, Bolly inni inni araşo araşo inni sen zat etme. Yekeçe jyla yekeçe ban berse akkaunt ýöre dedi bilýäňmi sen? Bu tugagan, уже oxirgisiga kelgan, aytgan manga o'shanga. Hawa, Inni bara Banu sen bir zat aýdaman. Hiç hili zat etme. Sen inni ban berse sen akkaunt ýöre dedi bilýäňmi? Bilaman, prikolnidan o'ynab o'tirman. O'shanga prikolniga bank bermaydi. 3x, 3x. Sen Bir meni gap bo'ladi. sewaseňmi? Ha? Meni sewemeňmi? Ko'nglim aynidi seni ko'rsam. 3x ta bir ka bo'laylik, yutaylik, bilach. Hech kim yo'q bizda, короче. Ey Allah nur aýdyp otyr, ban berýä, ban berýä, ban berýä. Ban berýä, ban berýä, etsem minusa gitýä, eşigini çykart, ban berýä, o ban berýä. Ban berýä, jan agam, dogry düşüniň, ban berýä diýä. Şu gitýä häzir ban berýä diýip ýöreýä. Nä Mana zulany? ko'rsataman, qara. Bizni anaqami ko'rasan? Mana qara. Men hozir kamerani orqasiga ko'rsataman. Mana ko'rasan hozir. Ne ýok, ey, kamerani. näle köpüň, ey. Ey köpüň, näle eşigini çykart, ban berýä diýä. Ban. Qara, qara, ko'pay qara. Qara kamerani, qara. Ko'r. Nima turibdi? Ana ana Qizilda ban berýä, boldy ne? Boldy efirim ýörýä diýä, o. Perçatka kimde bardy? Beýtmäň o planda etýä diýä, ban berýä diýä. Indi boldy akkauntym ýörýä diýä, ö, düşün. Ey, şu sapar Gördüňmi? gelip çıkartacak ya eşigine. Çıkartacak gel o ağam. Ne çıkartacak gel o. Ey mada hatırlam. Ey, altına. Kim var ey mada hatırlam. Al o ruçkasını o. Hamma like поделиться, hamma like, hamma like, hamma like. Hamma like. Qara, qilsa bo'ladigan shartlar berginda, kulgili shartlar ber. Bunaqa blokka ketadigan shartlar berma. Nere senin şu yazyanları? Hamma Ne o? Özüňize gaty görme. Sag bol like basýan. Men dana hatırlam alyp berýär de var ya özüň näme etseň et diýe onýaly ma pir plan zat etdir diýip prikaz berme. Ha eş. Hemra barýan häzir. qara. Gayrat et. Mana uni ko'r. Ana Baş ban profil. berýär diýe dogry düşünýär. To'xta, mana qara. Tevasini qara. Bonushka. Skoro blokirovka стоит же. Я Ko'ryapsanmi? знаю, Joydan- знаю. Я Joydan знаю, turadi. знаю, знаю, balam, balam. Пока, balam. Sog' bo'l, пока. Neme, Banu, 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 Banu. Şony TikTok, TikTok düwüne ýazasan, sen aýrady. Düwüne ýazasan TikTok aýrady şony. Man yozdim, agentstvom bor, bos o'ynaymiz shartdan. Ani prikolnidan o'ynasak bank bermaydi. Yo. Prikolnidan bos. Yo, Banu, men neme, va bir garaşyp durandy. Neme, ba- men prosto sen kadr var, çilimem bolsa, men kim ban berse, sen ka ban gitýär, neyse marýa sen akkauntyňa. Prosto men seni öwredemen Yo, senga WhatsApp bunaqa shart nomerini. bermayman, bos. Man ham Ey, yutaman bilen sani, o'ynajak. bos. Bos, o'lib ketsin, ketsin, yonib ketsin, shu yerda blokka ketaman, o'lib ketsin, sikkanim bor, boshqa akkaunt ochaman. De нахуй deymiz, kel bos. Hamma like поделиться, akalar opalar o'yin shart. Qaydan sevaman sani? Qilmayin sevib bo'ladi sani, yaloq. Banu, давай нормально танц, танц играем. Я тоже танц, senem танц. Ýöne Qo'shiq qo'y, Давай. qo'shiq qo'y o'ynaymiz, qo'shiq qo'y. Давай, а- ara endi нормально, давай настроение сделаем. Dum, dum, Давай, qo'shiq dum, dum. qo'y, qo'shiq qo'y. Humay, gamma. Humay, Humay поставлю. Sen Qozog'istonmi yo O'zbekiston? Manga farqi yo'q, man mirman. Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston tanlamayman. Yo, Humay, Humay aýdym goýjak. Barýan, barýan Suliga. Ha, qo'y, qo'y. Bas, давай. Bas! Bas balam! Ana boldy. Snipe, snipe, snipe! Ay boldy. Qara, Normal eshitmabsan. Birinchi Normal shartim. shart berasan. O'tirasan, o'tirasan, shapkangni yerga qo'yib, mani auditoriyamdan tilamchilik qilasan, nonga, choyga pul so'raysan. Birinchi shartim. Ikkinchi shartim, rakim turasan. Uchinchi shartim, futbolkangni ikkiga ayirib tasha. To'rtinchi shartim, trusigingni boshingga kiyib o'tir. Menga nima qildirding? Tur давай, qil. Qil. Azizlar aka 5 so'm bolg'a berdim. Al, спасибо. Husi, pro, shah. Bolya, barýan suraja, barýan, barýan, barýan suraja. Это последний battle, давай. Boldy. Qaysi shart qilyapsan? Qaysi shart qilyapsan? Banu, Banu mena çörek pul beresen, Banu. Ya! Bos. Men aýtdym, O'yini bos. 2 minut. Испытание gacha qilasan, bos. Испытание gacha. Banu, это игра. Ochma. Oxirgi Yo'q, mana shu e- o'yin oxirgisi. Mana shu o'yin Это oxirgisi. игра без желания, это bir... Yo'q, yo'q. Это Inson uch raund shartdan mani qiynaysan u manga kelganda без желания bo'lib qoladimi? Bolya, normal shart beresen. Banu, mana çörek beresen. Ha. Banu. Man necha raund Banu, ko'tarilib banu. o'tirdim senga? Tursigim boshim. Banu, çörek beresen. Banu, Давай. men açıkamam. Çörek beray, Banu. Bermayman. Ma, Banu çörek suv beray. man chirigan qulupnaylarni beraman. Man chirigan qulupnaylarni, man yegim kelmagan qulupnaylarni yegin senga bo'laveradi. Ma, chilangan Vay bodringlarni ye. cana. Ma, Vay cana. senga Suv bo'laveradi, bersen Esto. bana beray. Banu, çörek Ha. beray. Çörek Yo'q, beray, bermayman. vay cana. Bermayman, bermayman senga. Sen man yegan mevalarni beray. ko'chib yeysan. Senga ehson yo'q. Banu, Sen o'zingni Banu auditoriyangdan pul beray. Bermayman pul. Çörek Tilamchilik beray, qil, Banu. yaxshilab qil. Tilamchilik qil. Banu, pul beresen ya Banu. Bermayman pul. Men pul bermayman, gadoylarni sevmayman men, bor yo'qol. Turshugini boshiga kiydiraman endi. Men ham turshugini Sarida. boshimga kiydirdim-ku. Men tursuk yememe giyemem. San turshugimni kallamga kiydirding, sani ham kiydiraman kallangga. Kim bu bilmayman. Giyemem, giyemem, giyemem. Oğlanlar efir paylan. Bo'tvatcha, koppa bo'tvatcha. Uch gul. Uch gul. Uch Atamrat var ya o surat surat ya.